Salam Oguljan, sen nire bu ýerler nire? Waý. Agyz, per-peýker atelýamyza hoş geldiň. Waý, sag bol. Ine tutuş oba bar-a, şäher gürrüňiňizi etýär. Per-peýker tikinçilik atelýaňyzyň dabarasy dag aşdy. Eltilem, goňşulam hemmesi şu taýda köýnek tikdirýän eken-ä. Waý, diýýän-ä Oguljan, şu per-peýker atelýamyz bar-a, Diýseň gowuda. Şeýle bir eli ezber gowy tikinçilerimiz bar. Biri biçýär, biri tikýär. Ýakaly gerekmi, ýakasyz gerekmi, gaşly gerekmi, nämeli gerek bolar. Özem bar-a, iň gowy zady. Irden berýär, agşamam alyp gitýär. Ana, tüýs siz maňa gerek ekeniňiz-ä. Aýtýan-a men, şu hyzmatlaram bar-da, Tüýs Oguljan. maňa geregi-dä şol. Sen özüň bilýäň-ä, bu günler bir toý kän. Gyzlarymyzyň haladyny geçirýän, men toýa gitýän. Günde iki ýerde, üç ýerde toý. Şoň üçinem iki-üç köýnek günüňe gerek. Oguljan jan, senem haçan görseň toýda. Hawa, her hiljek toýlary bezemek üçin gowja köýneklerem gerek. Şoň üçin bar-a, biziň atelýamyza bilip gelipsiň. Hany, nämäň bolsa çykar. Ine. Hä, hyzmat etmek biz bilen. Indi meni diňle. Ýakaly, ýakasyz. Inli, insiz, seçekli, seçeksiz. Ine bu-da giň, owadan köýnek bolsun. Ine bu-da ýakalar. Häzir-ä tabşyrýan, agşamam gelýän almaga. Sag boluň. Diýen işiň bitdigi biläýgin. Agşamjyk aýlanaý, Oguljan. Bolýa. Aý, tüweleme, tutuş ýöne öýüne alyp geläýipdir öýtýän. Mähriban gelin-gyzlar! Gülüstan söwda merkeziniň ikinji gatynda ýerleşýän Peri-Peýker tikinçilik dükany taýyn tikilgi köýnekleri, şeýle hem türkmeniň milli lybaslaryny, döwrebaplaşdyrylan ýanly köýnekleri size hödürleýär. Peri-Peýker tikinçilik öýüniň ussat tikimçi zenanlary siziň hyzmatyňyzda. Habarlaşmak üçin telefon belgileri, 861 73 29 nol nol, 865 55 84 14, 865 67 39 97. Gelin-gyzlaryň gözelligine gözellik goşýan, sizi perä öwürjek owadan lybaslary tikýän Peri-Peýker tikinçilik öýüne hoş geldiňiz! Peri-Peýker, gel, geý, gör!